Bir aydymçyk ýygyň ýanyna geldik. Şo gydan meni ýigrenýär. Öller ýaly ýigrenýär. Olam näme üçin bilýärmi? Men arada atpysat etdim ondan. Atpysat etdim. Şoň üçin meni ýigrenýär. Kim diýäňizmi? Salam. Salam. Gowmya diýeler seba. O, daşka bolmaýar. Men ýigrenýär adam. Yo, ýigrenemok. Näme üçin atpysat etdik diýsem, akazyýetsa şol bir konkurs geçirýän eken, şol esasda atpysat etmeli bolupdyr. Menem şoň üçin radajyk sevuşdum. Ana. Ýene sağ bolsun. Ene biziň sunuwatumyz, näme soňky täzelikleri türkmen sunuwatyny ýetirip durýar. Ýörde täze proýekt açdyk. Muň üçin ene şu sebäpkär boldy. Ýörüte beki däde bilen tanıştyrdy. Ene şu açyp berdi şu proýekti. Tanışdyňa? Owa. Näme etýär? Sorag jogap. Ha, sewda etýär bilmesen bolýar. Sebäp biz bir azajyk sorag berýär. Ene şol soraglara bir jogap bermeli bolýar. Birinji soragymyz. Ene öz aýdymyň bar ha? Owa. Şonu köpçülükde ya maşina taksada adam ýöňde ýa bolmasa sewda merkezlere baranda dinleýän ha. Owa. Şonu nähili görýän. Atgyw duýgy. Şişe. Degenýän. Şişem bolýan. Yo, esasda taksam bilýän ha. Aha. Sen aýdymyň klibini gidip otyr taksada. Ýöne ýa notýursyň, men tanany klibi tertip bar. Şo iň interesni ýa bolýar. Diýmeli men tanaňa, o men şu dogan joň diýip. Ýok, on diýemok. Ene ikinji sorag. Bir aýdymyňy pozmaly bolsaň. Şol aýdyma şeýle bir aýtmalam däl ekenim bolun diýip bar ha. Pozmaly bolsaň haýt aýdym pozardym. Özüňe çek aýdym. Şol aýdym ýazan adam atpysat etdimi seni? Ýok. Ene terep ne mesela maýdaly sunugda bir gara goýýas. Aha. Ha. Allah'ın koymalı etmesin. Ha, goýmaly etmesin ýöne goýýas, başga bir iş bilen meşgullanmaly. Näme iş bilen meşgullanardyň? İş bilen meşgul olmalı bolsam men, dikinçilik. Olam men gatga görýän hobim, elimden gelýän zat. Kon dikinçilik açardım. Ýa dikkäňmi şu adam? Öz köýnekleňmi? Mesele ýok. Ay Kostüm maşallah. barlar köýnek kimede. Oňa dele, naprimер aýdal toýu bar ýa. Aha. Ne toýda iň seni gorkudýan zat näme bar? Plaşatka boş bolsa, tans oýun olmasa. Toýda adam bolmasa. Olam bir hasap ýönüş plaşatka boş bolsa. Ýaryp durmasa. Iň gorkudýan zat şo bolýar. Ene sen aýdym sazdan, daşyndan sen aýdym hiç sen aýtmalylar. Mhm. TikTok'da da bir content bilen işlemeliler. Näme content işlerdim? Mysal üçin, näme kontent işlerdim mi? Esasy şu men bir iň eji diýerim da. Eje diýilse gön gözden ýaş goýup bilýän. Şo duýguny berip, özüm şo duýguny adamlara berip, menim şonu başaryp adamlar aglatyp bidermiňam diýip. Şonu ýaryp birda ýöredördim. Egerde şonu ýap, sunugysyz bolsam, şonu ýapyp kontent ýöredördim. Diňe agladardyň. Ýok, конечно, güldürmem bilýän.